mesela özümüm coşan narar. Henne coşan, minne coşan. Coşma değil günlerle. Hebebi täze ýylyň bozawasyna dur. Täze ýylda Allah zan şular ýal dip günne. Hormatly arkadagy gahrman serdarymyň şafer paýlaryna dostum münasip bolma. Saňa meýser eylesin. Oğudun aýdymdan Türkmen diýarymyzda, diňe bir Türkmen diýarymyzda däl, daşary ýurtlarda mehrem doganlarymyz bar, Türkmen dostlarymyz bar. Şolaň hemişe ýan torwadyny Muhammed Sanyň oğudun aýdymlar ýadygar galsyn hep şuň ýalga geçirýän edber ýigitlerimiz bar. Bulary da işlerini hemişe sünnükler hemra bolsun ýa. Inni Muhammed San Gulcan Amadiýaby bir sana gygyrdy ýa. Bu ýura pullu taşlarmy? Hey, bollu. Diýdim otartdy. Pullu taşlarym, dollar taşlarym, buyra taşlarym. Tarif edýär onu nädir? Sırada tarif edýär. Dogry dämi? Onu tarif etmem bolany. O Gulcan otyr, haly harap. Ayağına gullu zorap diýär. El sarpýasby. Bir zatma. Yağı var men Ferit otumana gelýär. Sigim nire var ya. Ayak kolum bolýa gitdi gelýär. Bolýa sigim. Öne men Ferit otunna dogonlar gaýtmak ýok aýaz baba gelýändir o. Gatdyş oturanlar padarka basynym bilen. Häzir tansawarly aýdymlar bilen hem dowam edýär. Hemmägden tandy çagyryp. Bolýarmy? Görýärmi? Tansa öýü barmasak bolýar da, o sen käbärdi mekenmey. He? Bizinki de sırakta. Kayıtacak bolup alıp kayıtmadım ay, o goranlar. Onu goranlar. Men yanlışmadım değil mi? Yok senin. Ay senin 50 de şu an. Tek 50 derler ki. 50 de. Onu Gülcan otuyor halı harap. Ayağına Gülcan yerinden buyuru taşlar. Onun da hane gennezem otuyor, nurane gennezem. Kanda sağlayan, benim tanrı oynasa kıvırır. En mağdiydinden o godun aydımlara tanrı oynar. Bugün bayramçılık münadiye etti. Yör onunla var. Hani şulayda transportun talipleri var mı? Ses çıkanok, transportun talipleri var mı? Medenedin Sud Täze Pali Sanyň sag bolsun. Balkandan gelen yürüýti ýol aşyp gelen mehmanlar üçin bir de halifalaň öwünde aýtman agaz çekindirýär. Sanyň sag bolsun halifa. Dayanşan bir näçe Göktepe'den gelen mehmanlar bar. Mehriban eze kelem. Sanyň sag bolsun. Ağlar ömrümüz olsun. Şulayda Gülcan Balzan haşda diýerler bir kıssasy bilen ýerine ýetip. Var. Halifazan diýdiler dünýäde Kerim halifa diýär. Nämedir gatsa? Üç gözek diýdiler. Halifazan, ussa. Näçe qatam boldy ussa diýdiler çün şägir. Muhammed San. Gatsa diýdiler diýär hormat edinler bagşy. Ýör getdi gonna. Gadim wagtlarda Türkmeniň bir owasyna bir baý bolanmyşyn. Bu baý hem öz owasyna filanýan, hormat goýulýan ýaşulyň bermişin. Bir gün bu baý öz atyna atlanyp, şaýlanyp, owasyna aýlanmagy çykanda öňünden 18 ýaşly owadyň gyýda duş gelýär. Baý işini urladyp, "Bizim owamyzda bular ýaly owadyň hem bar o" diýär. Tüwelemi ýaşy ýeten şu ýa-da owalardan gudutçylygy, sağçylygy gelip bizim owadan ýydymyzy öz owamyzdan alyp gitmesinler. Gel gowsa öz owamyza gelmol galsyn diýip özüne gelin edip almak maksadyna gelýär. Baý durup pikirlenip, "Ýok baý. Onu sen özüňi gelin edip alsaň owa sen gurrun eder. Baýagy öz gyýdy alsa şagasyna özüne gelin edip alypdyr" diýip, "Ay şu bir kapymdan bir ýerip çyksyn, oglum balşana alaýsam" diýär. Balşanam baýyň ogly 12 ýaşysa kişek oglan çykmyşyn. Heýde baýagydan sağçylygy gudutçylygy barana ýok diýip bolýarmy. Iki tarabam oňlap ýaşlaryň maslahatyny edip baý 7 kişi gündüýläp toý tutýa, at şapdyrýa, göreş tutdyrýa garaz ýyly ýok toýlaň bir ýerine diýär. Diýdiň ady Güljanmyşyn, oglanyň ady Balşanmyşyn. Gülcan 18 ýaşly gyýdymyşyn, emma Balşan kişisek oglan çykmyşyn. Toýuk turan soň hol örgüýüň içine
Gülşan bilen balsany al balalam balyal yağ qarışıp gidin deyip garaýyň üstüne salyp goýberýärler. Wagt balyal yağ qarışmak nerden? Gülşan ýaşy eteniňiz bolsa-da balsan kisik oglanjyga. Gülşan araşan ýanyna gelýän adam ýok, adyn tutýan ýok. Bir salymdan ýar giýse körtesiniň pürçüklerini galdyryp daş töweregine etse, holga piňagdyna aşyklaryny oýnap, uglap galan oglanjyga gözleşýär. Bu bolup geçen wakany owanyň şopany şaýat bolup Gülşan bilen balsanyň durmuşyna bir kelime fedaýdar boldy. Görwal näme diýär? Diňläp ýysalar. Yarın görüp, balşan görüp, yiğinin işler, dırnap işler boyay. Yine efini balşan inni, Allah otir ülmaralım, Gülşan yarın görüp, balşan görüp, yiğinin işler, dırnap işler boyay. Yine efini balşan inni, Allah otir ülmaralım, Gülşan balşan Gülşan otir huneniyar, Gülşan otir huneniyar, huneniyar moyay, ol barmağını kıymalayar. Yarım yaşlıyım, Gülşan yaşlıyım kanıgriyar, vatanlı yar boyay, Güleyfini balşanını Allah otir ülmaralım, Gülşan yarım yaşlıyım, balşan yaşlıyım, kanını yer, vatanı yar boyay, Turayfını balşanını Allah otir ülmaralım, Gülşan Gülşan ise inni gelmez, Gülşan ise inni gelmez, inni gelmez.
aşıklar, aşıklar yardan doymaz, ballan doymaz boye. Yine izini malşanini, Allah'u tiril manalım gülşane. Şuna aşıklar yardan doymaz, ballan doymaz, izin doymaz boye. Yine izini malşanini. Allah'u tiril manalım gülşanini, balşanini. Osman Şahin. Hay, Minem bak su oldum su grupan toyakçı.